Bir çağızın dünya gelmeli wagt bolupdyr. Bir gün ol ene garnyna ka beýik biri bardan sorapdyr. Ey aradan, maňa erte bir gün dünýäge gidip barýan diýdiler. Ýöne men şeýler ejid ahyry. Beýle naçarlygym bilen dünýäde nädip ýaşarkam? Beýik biri bar jogap beripdir. Men bir perişten sen üçin saýlap teşdim. Ol perişte sana her gün aýdym aýdyp berer. Sana hemişe ýylgyryp bakar. Şeýdip sen oň mehrinden ganarsyň. Madama bagtyar hem asuda durmuşda ýaşardyň. Beýle bolsa men adamlaryň diline deme düşünem o. Olar bilen nädip gep ýöneşerkam? Seni gujogyna bassak periştenlik süýjüdir. Ol sana gürlemege möhürüdür. Onu ey Allah'ım, eğer de men sen bilen gürleşesim gelse näme deýin? Ol perişte sana el açyp dile etmeye möhürüdür. Dünýäde käbir haýwanlar ammamış diýerler. Men olardan kim gorarka? Ol perişte seni zanyna näme görür? Seni gorar. Emma men gynanýan. Seni gaýdyp görüp bilmendip gynanýan. Ol perişte men arada da siz açar. Ol sana men nädip tap bolýan möhürüdür. Balas gözüň dünýä gitmeliligine düşünýär. Ol ahir iň soňky soragyny hem sorýar. Ey beýik biri bar. Eger dünýä gitmeli pursatym gelip ýeten bolsa, maňa aýda-aýda ol perişteniň ady näme? O perişteň ady Hükman nä? Sen madama oňa ene diýip bilýär.